Hormatly prezidentimizin gol çeken buyruguna laýyklykda goňşy owgan halkyna ilkinji nowatda bolsa Owganystanyň ýer titremeden ejir çeken çağalaryna dokma, adyk, egneşikler, durmuş maksatly öňümleri, ansanperwerlik kömek hukmuna uğradyly. Owganystana bolup geçen ýer titreme zerarly ejir çekenlere Gurbanguly Berdimuhammedow adına näki howanalyga metäs çağalara himayet bermek boýunça Hayır Sakabat Garnasynyň adyndan ansanperwerlik kömeginiň uğradylmagy ýurdumyzda asylly ýörelgelere möhüm ähmiýet berilýändigini äşkär edýär. Arkadaly gahrman serdarymyzyň kabul eden sözgüdüne laýyklykda Owganystanyň ýaşaýjylary, hususan çağalara ansanperwerlik kömegini bermek maksady bilen Gurbanguly Berdimuhammedow adına näki howanalyga metäs çağalara himayet bermek boýunça Hayır Sakabat Garnasynyň serişleriniň hasabyna dokma, adyk, egneşikler durmuş maksatly öňümler iberli. Türkmen Hawa Ýollary döwlet gullugynyň Yük Hawa gemisi Aşgabat Kabul uğrawyňça ýürüýte uçuşy amala aşyryp, bir näçe wagtdan goňşy ýurtda bolup geçen ýer titreme zerarly ejir çeken çağalara hemem raýatlara niýetlenen dokma, adyk, egneşikler durmuş maksatly öňümleri owgan halkyna ýetirdi. Goňşy ýurtda Türkmenistanyň iberlen ansanperwerlik ýüküni kabul etmek çäresi ýakymly pursatlara wetseni. Oňatnaşlar Türkmenistanyň owgan halkyna ýygydy kömek gollaw berýäni üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Dünýä türkmenläriniň ansanperwer birleşiginiň agdasy bolan Owganystanyň türkmenläriniň Owganystanyň Türkmenistan ilçihanasynyň işleri wagtlaýan anandan wekiliniň Owganystana türkmen uçuruna barmaklaryna da çuňgur many bar. Olar şeýle işleriň amala aşyrylmagyna bu ýytaşlaryny beýan edýärler. Belen şäli goňşy Türkmenistanyň iýerýän kömek gollawlary edýän himayeti hoşnetli goňşuluk gatnaşyklarynyň hil taýdan täze derejä çykman şertlenýär. Munyň özi iki goňşy ýurdun arasynda ýoly goýulýan hyzmatdaşlaryň ähli uğurlary boýunça ösdürilýändigini alamatlanýar. Şeýlede hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyzyň gol çeken degişli resmi namasyna laýyklykda goňşy ýurdun ejir çeken adamlaryna, hususan çağalaryna iýerilen dokma, adyk, egneşikler, durmuş maksatly öňümleri hemem harytlary kabul etmek çäresine atnaşlar. Türkmenistanyň berýän kömek gollawynyň ansanperwerlik tagallalarynyň owgan halkyny benet maksatlara ruhlandyrýanlygyny bellediler. Munyň özi umumy taryhy we dep desturlar arkaly baglanşan halklaryň arasyndaky gatnaşyklaryň durly uğurlary öz içine alýanynyň nowatdaky sutnamasyna urly.